Yurdumyň pileçileriniň watan harmanyny 2100 tonnadan gowrak pile tapşyryp, dokma puda üçin bu gymmatly çegmaly taýýarlamak baradaky şu ýylky şertnamalaryň borçnamalaryny awray bilen ýerine ýetirmekleri watanymyzda gahrman arkadagymyzyň döwletimiziň owakyjylyk pudagyny toplumlaryň ösürmek baradaky başlanýşlarynyň berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynşy döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikle amala aşyrylyp, döwlet tarapyndan berilýän ýygydyr gollawlary dayanmak arkaly pile taýýarlanýan hemme taraplarını östürmek uğruna edilýän tagallalyň aýdyň netijesidir. Häzirki wagtda döwlet başlanmanyň başlanjy bilen gadymdan gelýän milli puda gaýtadan dikildilýär. Ýüpek önümçiliginiň çegmal binýady bolan pileçiligiň östürilmegine ul üns berilýär. Şunda tut agaçlarynyň ýurdumyzda ekilýän iň gowy görünüşleriniň ýaýradylmagyna ilkinji derejeli ähmiýet berilýär. Gadanyň bu zähmet üstünligi baradaky hoş habary hormatly prezidentimiz kanagatlanma bilen kabul edip, ýurdumyzyň zähmetsewer pileçilerini şu ýylky şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikle ýerine ýetirenlikleri bilen tüý sürekden gutlady. Türkmen pileçilerimiziň bu üstünligi o wagtjylyk pudagyny özgörtmeligiň netijesinde uly ösüşlüň gazanylýanyna şaýatlyk etmek bilen birlikde pileçi käriniçiligiň ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň putulandyrylmagyna da münasip goşunt goşýanlyklaryny alamatlandyrýar. Özleriniň şeýle gowunurjy uly üstünligi gazanyp, döwlete pile tapşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny awray bilen ýerine ýetirmekleri ugruny hemme oňoýly şertleň we mümkinçilikleň döredilen üçin ýurdumyzyň ähli pileçileri gahrman arkadagymyza hemem arkadagyly gahrman serdarymyz hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip alparyan giň gerimli işleriniň munun weläňi bir başlyklary beslenmegine arzu edýärler.